بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat we ibadatlaryňyzy öz fazly kerem bilen kabul etsin. Allah'ın dergahına açylýan elleri, galýan gollary, edilýän dogaları, tesbihleri, takdisleri Hudaý tebarek we taala hemmemizden kabul etsin inşallah. Bir jelesele oturuşykla mübarek bolup, aýtýan eşdýärlere Hudaý tebarek we taala amel etmek tawfigyny hemmemize nesip etsin. Hazreti Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh şu ummatın inki hayri alimi dip tanylýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam dünýeden geçen wagtynda Resulullah aleyhissalam dünýeden wafat edenne Hazreti Abdullah ibn Abbas 13 ýaşyndamışdyk, musulman dogalla. 13 ýaşyndaky Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden wafat etdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Abdullah ibn Abbas'ın hakkında hayır doga edipdir. Hikmet bilen, fıkh bilen alim bolsun, ummatın hakim bolsun ve tevil bilen doga etdi Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Abdullah ibn Abbas'ın hakkında musulman dogalla. İki gezek Hazreti Cibrail'i görüpdir. Hazreti Abdullah ibn Abbas iki gezek Hazreti Cibrail ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ı görüyor. Mani gören adamlan biri aýtýar: "Ve kuntu iza ra'aytu Abdullah min Hazreti Abdullah ibn Abbas'ı gören wagtymda özüm aýdartym, ecmelun nas." Adamlaryň içinde bir nurly, bir adam gözlerini gözü doýmaýa, gözüň sawasyn gelmeýe, adamlaryň içinde gelşiklisi, awadan adam şundan aňyrda awadan bamy-kä diýetdim. Keplemene duranna fe iza tekelleme qultu afsahun nas. Keplemene duranna bir açyk, bir awadan keplep düşündirýär, şundan aňyrda bir fasih adam, awadan kepleýän adam bamy-kä diýetdim. Yani şundan aňyrda bir awadan açyk kepleýän adam ýok. Fe iza tahaddasa qultu a'lamun nas. Resulullah aleyhissalamdan bir hadis rivayet etse, Allah aýyp başlasa, mundan aňyrda alim adam ýok diýetdim. Yani Hazreti Abdullah ibn Abbas şizire bir alimmiş, musulman dogalla. Hazreti Ömer muni ýanyna oturdup ýakyllatýarmışdyk, bärrak gelip, olokon sahabalar bilen oturuşan wagtynda Hazreti Ömer ýanyna oturakdan mundan meşweret nezer alýarmışdyk da. Şu Hazreti Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh oğlu dünýeden geçýärmiň. Qudayt diýen ýerde, ýa bir rivayetde Asafan diýen ýerde, bulan ikisi Mekke bir ýaqyn owamışdyk. Şu adamyň oğlu dünýeden geçýär. Indi maňa jynada çykmaly, jynadan häzir çykartmandyr, öýde saklapdyr. Qudayt diýen adam aýdypdyr, daşaryk çykdy bir gözde, mectema lehu minen nas. Adamlardan nagad adam ýüşdi, daşarda nagad adam ma? Bir daşaryk aýlanna gör dipdir. Häzir jynadan çykarmaň öýden, saklaň dipdir. Oham ol ýanky Hazreti Qudayt daşaryk çykypdyr, adamlary görüpdir. Oham adamlary görakadany fa akhbartuhu bi'adadihim we ijtima'ihim. Olaň sanlaryndan, olaň üýşellerinden habar berdim. Ey Hazreti Abdullah ibn Abbas, daşarda adamlar ba, daşarda üýşen adamlar ba diýakadan habar berdim. Faqala ibn Abbas radıyallahu anh: "Tazunnuhum 40?" Hazreti ibn Abbas aýdypdyr, Qudayt gelakadan daşarda adamlar üýşipdi diýen wagtynda
Güman etýän 40 nefer varmış ola. 40 nefer bolup durmuşan adamla diýipdir. Fa ajaba Kurayb na'am. Hawa 40 nefer var. 40'dan da sany känrek diýipdir. Şonda İbn Abbas radıyallahu anh aýtdyr oğlunyň janazasyny ahrijuhu lis-salat. Inni namazamyn çykaryn diýipdir. Inni bekläp durmaň, daşary çykaryn 40 nefer ýüşen bolsa muň namazyny okuýaýlyň. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaqul. Men peýgamberimizden eşitdim Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Ma min rajulin muslimin yamutu feyaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi şey'a illa şeffa'ahumullahu fih." Men Rasulullah aleyhissalatu vesselam'den eşitdim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Haýsy bir musulman adam dünýeden geçse, haýsy bir imanly musulman adam dünýeden geçse, şoň janazasyna başucunda namazyna bir 40 tane imanly adamla janazasyna şereket etse, şolaň dogasyny şol aýrylan adamyň hakyny Hudaý kabul etjek diýip Rasulullah aleyhissalam'dan men eşitdim diýipdir. 40 nefer adam ýüşen bolsa, inne oğlum çykarın janazasyny okuýaýlyň diýipdir. 40 neferiň içinde Allah rahmet etsin niýsele bir neferiň dogasy kabul bolýar şolaň hakyna. Aha men 40 nefer ýüşen bolsa äkidip muň janazasyny okuýaýlyň diýipdir. Musulman dogalla. Elhamdülillah muňa kän ähemmiýet berilýär. Bir imanly musulman doganymyz janaza wadiýilse merhum bolup dünýeden geçse, her ýerde bolsa, ganimet bolsa, bir-birimize başımıza düşen musibetlere cenazasında şereket edeýliň. Kimiň dogasy kabul boljagy ma'lumda. Şolaň arasynda bir Allah rahmet etsin niýse, 40 neferiň içinde bir şeýle doga etse, şolaň dogasy kabul bolýar. Hudaý şolaň hormatyna, şolaň dogasyny ýanky dünýeden geçen adama kabul edip şefaat şoňa berjek diýip men Rasulullah aleyhissalatu vesselam'dan eşitdim. Inne oglum göteriň diýip şeýitdirip cenazasyny okudypdyr. 40 tane imanly adam her zamanna bir musulmana namaz okuýanda şolaň hormatyna Hudaý Taala dünýeden geçen adamy şefaat edip olaň dogasyny şoň hakynda kabul etýän bolsa, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň zamanına bir adam ogly sahaba, ey musulman dogalla, ogly sahaba, ulukon sahabalardan. Bu oglunyň ihlasy atasyna haýır bermendir. Hatta şu oglu Rasulullah aleyhissalam'a gelipdir. Ya Rasulullah sen bir dehret kıl, sen dehret suğun şoňa içireyin. Belkim atamyň ýüregi ýumşasyn, belkim Hudaýa ewrilsin, belkim bir toba nesip etsin diýip Rasulullah aleyhissalam'a dehret kıldyryp şu suwuny nada içiripdir da. Bir de haýır bermendir. Bulla dursun Rasulullah aleyhissalam meriv yatan wagtynda Peygamberimiziň özü ziyaretine barýanmışdyk. Wagt ziyaretine barıp hatta dünýeden geçmedinden bir gece önce Rasulullah aleyhissalam barıpdyr ziyaretine. Belkim toba nesip etsin diýip. Rasulullah aleyhissalamyň muň ziyaretine barýan haýır bermendir da musulman dogan. Oham bu gurrunla dursun häzir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam on hakynda Hudaýa şoň günahyny geç diýip doga etmäni Hudaý Taala ijazat bermendir da. İstagfir lahum ew la testagfir lahum in testagfir lahum 70 merreten felen yagfirallahu lahum. Sen doga eda günahyny geçdiýdi. Doga etme olan halyna fark etmeýär. Hudaý on günahyny geçmeýär. Rasulullah aleyhissalamyň on hakyny etýän doga da haýır bermendir musulman dogalla. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam cenaza namaz okuyupdyr bir rivayette. Bir rivayette okuyma kaç ayet inipdir. Yani sen وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا. On başında namaz okuyma diye Hudaý Taala. وَلَا تَقُمْ عَلَى قَبْرِهِ. Rasulullah aleyhisselam bir dünýeden geçse kabra jaýlaýarmyş, ýerinden kum üstüne goýulandan soňra baş ucunda durup doga etýärmişdik. وَلَا تَقُمْ عَلى قَبْرِهِ. Namaz okuyma, kabrynyň başynda durup oňa doga da etme. Ey musulman dogalla, hatta dünýeden geçen şol adama Rasulullah aleyhissalamyň ogly, ýanky Rasulullah aleyhissalamyň könegini ogly gelip alyp gidipdir, atama şunu giydireyli. Hazreti Ömer elinden çekipdir. Ya Rasulullah, aduwallah, Hudaýyň düşmany näme dip sen giydirýän dipdir. Rasulullah aleyhissalam aýtdyr, men könegim de oňa haýır bermeýär dipdir. Yani şi Rasulullah aleyhissalamyň dogasy, on ziyaretine barmaklygy, ya Rasulullah aleyhissalamyň könegi hiç gaýsy şol adama haýır bermendir. 40 nefer ýüşüp bir adamy janaza çyksalar, Hudaý şolaň dogasyny kabul edip o dünýeden geçen adama merhuma
Hudaý şefaat etjek, şolaň dogasyny kabul etjek. Emma bu adam näme telekeli waka? Şeýle Hudaý Taala maňa sen namaz okyma, başucuny bar doga da etme. Sen oň hakynda Hudaý ýaşyn günäsini geçdi diýme hiç fark etmeýe. Ol adam kim bolmaly? Abdullah ibn Ubay ibn Salul diýen munafyk. Munafyklaryň da başy be. Bi Abdullah ibn Ubay munafyklaryň başy. Bir Hudaý Taala şoň hakynda Rasulullah aleyhi selam şey diye. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde musulman dogully adamla 3 bölek. İkisi öz hattyny, sefini bellet diye. Mu'minle Hudaýa peýgamberi imany we ikilençisi kafirler. Bula da sefin belledigili, hattyn belledigili. Hudaýa iman getiren akla. Emma üçüncü guruh munafyklar. Munafyk bärden zahiren musulman bolup gezipýär, emma içinden kafir. Munafyk lafzynyň özi en-nafiqa diye Araplar. En-nafiqa diýdigi düzde ýaşaýan sıçallaň bir hini bar. Hinin içinden yeni bir hin mejerýär. Ola bir wagt gaçmaly bolsa, o bir hine gerip ondan gaçar ýaly. Düzde ýaşaýan sıçallaň hinine nafiqa diýilýär. Bu munafyklar yüreklerinden bir iman diýen öýleri bir ba görünüp durany musulman ýaly bolup durlar. Emma aňarlarynda bir hini we onäme bir wagt musulmanlyk şekes diýse kafirlere ýem gaçyk çeklede. Yani kamil imanlary ýokda. Eýni ýanky sıçanyň mesali. Ebu Amir diýen bir de munafyklaryň başy Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a öňçe rahipmişdik, bir ibadet etýänmişdik. Rasulullah aleyhissalam Medine gelenden soňra Rasulullah aleyhissalam bilen düşman bolup başlaýar. Haqqy kabul etmeýär. Eşdenlersiňiz olal. Gasile melaike perişteli bir sahaban şehit bolanda ýuýandyr. Hazreti Hanzala radıyallahu anh'ın atası. Hazreti Hanzala'nın atası Ebu Amir Rasulullah aleyhisselam bilen düşman bolup başlapdyr. Rasulullah aleyhisselama aýdypdyr: "Men sen bilen munafyk da, men sen bilen ölüşýän kowmy tapamak. Eger bir ölüşýän millet kowmy tapsam, eýem men olary goşulyp da sen bilen jeňetjek uruşjak" diýipdir da. Yani şüzüre bir imanda bir zayıf imanı ýok kim ýöne bärden musulman tirik gedýärler da. Ya Rasulullah aleyhisselam bilipdi öňçe bir ibadetde geçen adam rahib adama Rasulullah aleyhisselam'ın yüzüne durup aýtdyr da. Haýsy birimiz ýalançy bolsa Hudaý bizi öldürsin diýipdir. Rasulullah aleyhisselam da amin diýipdir. Haýsy birimiz ýalançy bolsa Hudaý şonu iki halatynda bir betbaht edip öldürsin diýipdir. Rasulullah aleyhisselam da amin diýipdir. Soňra Şam'a gaçyp gitýär, şo Şam'da iki halatda öz betbaht bolup dünýeden geçýär. Ol Ebu Amir Rasulullah aleyhisselam'a ýanky aýtýanym eýni bir başga bir forsat tapsaly eýem imandan dänjek we kofra öwüriljek. Munafyk diýip ýanky şolara aýdylýar musulman dogully. Hem Hudaý tebarek we taala bu munafyklara şedidterin surat bilen tehdid etýär. Yani munafyk adamlar dünýede ýaşap ýökärle yüreklerini mohr urýar Hudaý taala. Dige ola haqqy kabul etmeýär. Ýanky Abdullah ibn Ubay ibn Salul Rasulullah aleyhisselam ziyaretine barıpdy. Aýryljak bolupdy. Emma ýüregi mohr urýar Hudaý taala. Ya munafyk adamlaryň ýüzlerinden nury Hudaý taala alýar. Ya gözlerini, gulaklaryna perde örtýär, haqqy görmeýär, haqqy eşitmeýär ol adamlar. We munafyklar ahiratda da derejesi inki cehennemin fidderkil esfeli minen nar. Odyň inki etegi munafyklaryň jaýy diýip Hudaý tebarek we taala şeýle aýtýar. Abdullah ibn Ubay munafyklaryň başy ýanky halat bilen hiç bir Rasulullah aleyhisselam'yň dogasy, könegi, namazy, hiç gaýta haýyr bermän geçen adam näzir ýaşaýamyşdyk musulman dogullar. Bu gurrun näme gerek? Bu gurrun beter gerek. Hazreti Ömer radıyallahu anh ya başga sahabalar ya Hazreti Ömer ibn Abdülaziz ikilenci Ömer diýerler edalet bilen ma'ruf padişah burun Hızır ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam'a sataşıptır. Maňa bir nasihat etdipdir ey Hızır peýgamber. Hazreti Hızır aýdypdyr Ömer ibn Abdülaziz'e hemişe içiň daşyň deň bolsun. Hemişe içiň daşyň deň bolsun diýip şu nasihat edeni gözlerinden ýaş gaýtmany durupdyr. Yüzi sakkaly öl bolupdyr. Şol aýdan nasihatine näme gadim kula ewliýalar, sahabalar beter gorkýarmyş. Şu munafyklyk ahlakly bizden bolmasyn diýip, bizde bolmasyn diýip. Şu Abdullah ibn Ubay musulman dogully
Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen jenglerde şerekat etýänmişdik da. Yani jenge gidip musulmanlyň hattyna sefinne bolup kafirler bilen uruşýar. Mescitte, cemaatde şerekat etýänmişdik. Hatta cumga namazlardan soňra cumgadan çykanda adamlar saklap gurrun berýänmişdik. Ey Hudaý bize nagat bir ulukon rahmet fazlyn Hudaý bize berdi. Şun ýaly peýgamber bize getirdi ýakadany adamlara şeýle gurrun berýänmişdik. Berden görüňde bir çyndan imanly adam ýaly bolup halka cumgadan soňra gurrun berýänmişdik. Emma Resulullah aleyhissalama Hudaýa eziýetkä näme dip ýüreginde imany ýok da. Ola bilen düşman bolup ýör. Zahiren gawy, emma Resulullah aleyhissalama düşman. Düşmanlygyny Resulullah aleyhissalama dili bilen, eli bilen näzire eziýet bolsa, hiç wagtda onuň kenarda goýmaýamyşdyk. Näme elinden gelse, dilinden gelse aýtýamyşdyk. Bir gün Resulullah aleyhissalama özü jumgadan çykyp wagt berdi. Adamlara Hudaý bize şizre peýgamberi berdi. Biz muň gadyryny näzire bilmeli diýip aýtypdy. Bir gün Resulullah aleyhissalam eşegi bilen şoň ýanyna barýa, aňyrda dursana, şu eşegiň ýesi bize eziýet deseňe diýip Resulullah aleyhissalamy şey diýýärdi. Oňam bir adamlaň bir turakadan Resulullah aleyhissalamyň eşeginiň ýesi senden gaw wallahi diýip şo taýda bir ulakon jaryan bolýar. Resulullah aleyhissalamy görüň muň eziýetin musulman dogully. Ya Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve ma adri ma yuf'alu bi we la bikum. Min bilmeýän biz dünýeden geçsemizde men özüm näme boljagymy, size näme ediljegini men bilmeýän diýip şu aýet ýene Resulullah aleyhissalam şun okuýanda eýýäm şeýle kep döredip adamlary serdetjek bolup musulmanlaryň ýüreklerine zat düşürjek bolup eýýäm daşarda adamlara şey diýen bolmaly. Keyfe tettabi'una rajulan la yedri ma yuf'alu bi. Näzir özüne näme boljagyny bilmeýän adamyň ýerine çypýaňyz siz diýip. Bu taýdanny nifaqy işläp başlaýar. Ya ifke azim. Olakon tohmet enemiz Hazreti Aişäge başlan zina tohmetini uryan adamşy. Berde musulman bolup gezip ýör, bir aýlap Resulullah aleyhissalamy mübarek peýgamberimiziň içerisine şu narahatyny düşüripdirdi. Hazreti Aişäni ol tohmet wurakadany bidereklik bilen tohmet vurup bir aýlap Resulullah aleyhissalam we enemiz Hazreti Aişäň ýüregine darlyk düşüripdirdi. Şeýle bir teleke adam. Hazreti Aişe aýtdy: "Wa qad labisa shahran la yuha ilayhi şey'un fi şe'ni." Resulullah aleyhissalam darıgyp bir aýlap şoň kefinde daşarda adamla gurrun etýär. Resulullah aleyhissalam bir aýlap şo men hakymda da men ýagdaýym moratda da wahy gelmedi. Peýgamberimiz şeýle bir aý gynçylykda geçirdikdir. Bir aýdan soňra wahy gelýär. Hazreti Aişäni tebri etýär Hudaý Taala. Oňa Allah aýtýär: "La tahsabuhu şerran lekum, bel huwa hayrun lekum." Ey Resulullah aleyhissalam özüň, ey Ali Ebu Bekir'in geçersi, ey Ayşe, on edip ýören işini siz ona şer mi kädimen, o size şer bolup düşenak, size hayır bolup düşdi. O näzire hayır boldy? Hazreti Aýşäni Hudaý Taala tebri etdi, günäsi ýok, pak diýip. Hazreti Aýşäni Hudaý Taala tebri etdi, musulman dogully. Ya Hudaý Taala Hazreti Aýşäni silap ta kıyamata çellim Hazreti Aýşäň pakligi barada ayet nazil etdi. Mundan aňyrda Hazreti Aýşä näme hayır gerek? Ya bir aýlap gynçylykla gezdi, Hazreti Aýşä sen sogabyňy aldyň. Musulman dogully. Ya musulmanlara mev'ize bolup pent bolup düşdi. On edeni işi musulmanlara da hayır bolup düşdi. Eýýän bir zady eşitip ýyzyndan ona tohmet vurup zat edip musulmanyň awreýi bilen oýnamaly, musulman dogully. Şo wagtda Ebu Eyyub Ensari diýen sahabaň zinany saýdypdyr. Habarym madem şmat näme gurrunla wadygyny diýipdir. Onda hawa barma yalan gurrun diýipdir Hazret Ebu Eyyub Ensari. O zinany saýdypdyr, hemme gurrun etip ýökim, näzire yalan diýen sen diýipdir. Onda sen özüň diýipdir zinanyna, sen özüň şol iş edersiňmi diýipdir. Hudaý saklasyn, näme diýen sen diýipdir. Sen etmejek işin Resulullah aleyhissalamyň geçer senden arassadyr ey zenana diýipdir. Gurrun etip ýörmän diýipdir. Eýýän bir zady eşdeňde bir neferiň awry bilen oýnamaly, ta kıyamata çellim bir hemmekşe ders bolup wagt bolup galdy. Ya Hudaý Taala Hazreti Aýşäge siz onu fikretmeň, o size şer boldy diýip, hayır boldy. Näzire hayır boldy? Seňe paklyň ma'lum boldy. Kıyamata çellim ol adamyň özü Abdullah ibn Ubey özü bir awry bolup galdy. İftirasyndan şekest ýyk galdy.
Soňra şu öz taifasynda ýene bir şizire gürrüňler döretjek bolsa, Rasulullah aleyhissalamy dil ýetirjek bolsa, ýa içerisine ýa musulmanlara dil ýetirjek bolsa, bir hetde bardyr, bir heqarete ýetipdir. Öz kowmundäki adamlar bolar öwünçäki awriyalanyň inni gürrüň etip görmesen hiç kim inlemeýänmişdir. Ýa bir mescidi zirar, wellezine ittehadu mesciden zirara. Bir mescid salypdyrlaşa ýan gürrüň başlamyzda aýtdyk Ebu Amir diýen adam bilen näme diýip salypdyrlar? Fagat musulmanlara zerer bereýlik. Ey musulman dogallar. Mescitten salmaklykdan hedef näme? Qoban kenarynda salýarlar, fagat musulmanlara zerer bereýlik. Näzire zerer bermeli? Üýüşip şotada tamamy munafyklar üýüşmeli. Hatta Rasulullah aleyhissalamyň özüne sen gelle hayır doga etden merdi diýipdirli da musulman dogallar. Oňa şotada özler üýüşmeli, akyl dökmeli, näzer dökmeli, näme diýip? Fakat musulmanlara eziyet, zerer vermeli. Musulmanlar birbirinden joda etmeli. Ebu Amir'in şeyle desturu bilen talýarlar musulman dogallar. Ozollan dinin aleyhine musulmanlara zerer vermeli, ozollan oturşýarlar. Hatta şu zamanada Yahudlaryň başy, ýa bir Yahudilaň olaqana aýtypdyr da. Şu musulmanlaryň başyndan fitneleri, şu musulmanlaryň imany zäif etýän bernamalaryňy hiç wagtda aýyrmaň. Hemişe musulmanlaryň başlarynda bolup dursun. Dökden urun, piýadetden urun diýipdir. Näme diýip? Son musulmanlar taryhda özlerini kökezdiler. Dünýäni alan adamlar bular. Olaň yüreklerinde bir iman diýen şöýleni Muhammed aleyhissalatu vesselam peýgamberleri olaň yüreklerinde bir iman diýen nury şöýlejiň ýakyp goýdy. Ol hiç wagtda sönüp ýörmer. O hiç wagtda sönmeýär, ondan mutmain boluň diýipdir. Emma ýöne gorkuň şol günden ki şol şöyle lafırdap imanlar güýçlenip galasa, onda günüňizde agla berin, dünýäni ýene alýa bola diýipdir. Näme bernamaňyz bolsa şolaň üstüne dökün, piýada edin, imanlar şo şöyleden artmasyn. Ol iman nury arty berse, onda siz günüňizde agla berin diýip. Hatta şumat dinin aleyhine her zamanada oturşýarlar. Şo wagtda da mescidi zirar salýarlar, fagat dine zerer bereýlik, musulmanlara zerer bereýlik. Ey musulman dogallar. Musulman pes munafygyň işidir, musulmanlara zerer vermek. Sen ýüreğinde imanyň ma bize gelişýän nädir musulman dogan öz dogallarymyza zerer vermeklik. Zerer vermeklik näme? Emden bolmasa da musulman dogallar. Bu bir açyk gürrüň edeýin men. Elimizde guşila bumat inni bir hemmämiziň zindegimize giripdir be. Munyny aýyryp bolmaýar. Hemmämize giripdir be. Inni gişlikden tut täze inni täze dogya oglanlar häzir bir ýörüp täze oýnap başlarynda ellerinde guşy ba. Musulman dogallar. Emma şunu istifade etmek ýolun bileýliň. Fezaýy mejazida musulman dogallarymyza eziyet berip zerer berýän bolmaýlyň. Musulmanlaryň yüreklerini sen imanlaryny zäfe düşürýän bolma. O kafirle oturşýarly musulmanlaryň imanlaryny nuruny zäifledeýilip, biz zerer berýän bolmaýly. Goýýan postlaryňa diqqat et, goýýan zatlaryňa diqqat et. Bir zat goý ki musulman adam şonu gören wagtynda ýüregi joşdun, Hudaýa garşy gaýdasy gelsin. Näinki onu gözäkidan ýüregine ýöne günah walakydan iman nuruny soldursun. Biz diqqat etmeli adımız musulman dogallar. Sen goýýan zadyň aýa sogaby jary etdiňmi? Adam kime bun kime ýaratirlik dünýäň içinde ey musulman dogan. Sen goýýan zadyň bir wagt günah bolsa, sen gara ýeriňe tegine gitseň, sen ýygyňdan hemişe baryp durjak zat musulman dogan. Aýyp başarmaýas, dogry istifade değil. Eýni pysak ýaly. Halka sen onu tutuberseň, biderek işläpýän. Emma gerek ýerinde istifade etseň, o bir gawzat bolýar. Eýni elimizdäki güýç ile biziň ahiretimiz ýakýan zat bolamasyn musulman dogallar. Goýýan zatlarymyz bir musulmanlara zerer bolup düşämasyn. Şonu gören adam iman zäfe düşämasyn musulman dogan. Bir jawan oglanlaryň biri, bir ýaş oglanlaryň biri ol aýtdy, Hudaýa şükür men şumat näçe ýyl bäri namazym geçenak. 5 wagt namazyma men gaýym. Namazym geçene kazam olsa da allym. O da işleýätdim Teherany beýlekilerde, ýaltanyýatdym kän namazlarym geçýärdi. Emma indi namazlarym şu geçen namazlarym da inşallah kazam ýokdur, kazalarym da allym. Tobasynyň sebebi näme musulman dogan? Ey jawan dostlar. Tobasynyň sebebi fagat şi.
Maňa bir ahun evimde oturup wagız berip oň men kesbilen men şigüne düşemek. Men fakat guşide ýöne gözläp duqam, işläp ýören ýerimde guşin şeýle agdyr kesirip tutdum, birçi metin, birçi hat gördüm. Şo bilen men kullen degergun etdim men kullen namazlam bolsa inne geçirmeýän, kazalam bolsa allym. Şonu kim goýarlygy da mälimde musulman dogan. Emma wezem imanyna tagwiyet beripdir. Ya ey ayallogan, ey musulman dogan. Birun Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Fatime bilen oturanmışdyk. Öz erheleyi bolup otykaly gurrun edipdirler. Ey Fatime dipdir Hazreti Ali. Qawzinana nezr alameti var dipdir. Hazreti Fatime dipdir. Qawzinanan tanıyjak bolsaň, öde erkekleri görmese, erkekli de şonkan görmese şo qawzinanadyr dipdir. Yani öde erkeklere gaçypkan görünmeye, öde erkekleri görmeye, erkekli de şonu görmeye. Şo zinana qawdyr dipdir. Ey musulman ayallogan. Sen gujaňda Salahaddin Eyyubi ýalak adamly terbiyet tap, ewliýaly terbiyet tapmaly ey ayallogan. Sen gujaňda Sultan Muhammed Fatih ýaly adamly döredi. Behterini zinany kan görünmese, erkekler onu görmese, öde erkekler görmese diye Hazreti Fatime. Sen näme fezai mecazide özün goýýan? Sen hedefin näme? Näme dip özün? Hedef näme? Näme kokajak bolýan? Näme etjek bolýan ey musulman dogan? Bir padişahyň biri vezirine aýdypdyr. Men kädeşi mal mülkümi özüm bir gurur gelýär, galkynýan, bir şoňa allanjak bolýan dipdir. Käde wagtda men bir narahatlyk başyma gelýär. Bir zada gynanamda özüm helak edip barýan dipdir. Maňa bir zat ay, ya bir zat ewret, ya bir zat bejer, men şonu göremdi bir teselli hatir tafayn, bir ganimatlaşaýyn dipdir. Ohamyň akylly vezir varmış, musulman dogallar. Ol bir yüzük bejerip beripdir şahatyna. Yüzüň üstüne bir nakş ýazypdyr, hat ýazypdyr. Somme mâze. O yüzüňiň üstüne ýazgylar, somme mâze. Ondan soňra näme? Manasy şi. Padişah oturýan bolmaly, leşkerlerini gözleýän bolmaly, serwalaryny gözleýän bolmaly, hemmeçigiň desturuna, emrine ýa-da hyzmat baglap durallar gören wagtynda bir galkynýan bolmaly padişah. O hem şu galkynan wagtyny elinäki ýüzü gözleýär, somme mâze. Şu serwalla, şu orduly, şu leşkerle senki, geldiýe il dünýe senki bolsun, somme mâze. Ahir näme, ondan soňra näme? Seni öldüren, güldüren, direlden, ağladan Hudaýa urulyp barmak näme ahyry? O näme erziş bar diýip padişah ganimatlaşýan bolmaly ýagdaýyndan. Ya narahat bolan wagtynda, gaýga giren wagtyny elinäki ýüzü gözleýän bolmaly, somme mâze. Ondan soňra näme? Oham özi narahatçylyk adam näme eltjek? Ay näme ahyrda öldüren, güldüren, direlden, ağladan Hudaýa garşy ne urulyp barmalymy? Barzak ýeriň ýene gabyrdaýmy? Somme mâze. Ondan soňra näme? Gynansaň da, galkynsaň da, mal mülküň näme haýyr we ahyr Hudaýa barmalymy diýip şol ýagdaýy ganimatlaşakydany şondan ders alýarmyşdyk musulman dogallar. Sen hedefin näme bolsa da ahyr näme? Bizi öldüren, güldüren Hudaýa garşy ýene urulyp barmalymy? Gara ýeriň eteğine giyirmellämi? Omşma forsat baqa musulmanlara zerer berýän bolmaýly, musulmanlara peýda bereýli. Hazreti Davud Ta'i Kuddise sirruh. Ulukon evliyalan biri. Hazreti Davud Ta'i bir geçip baryan adama bir yönü ölçörek bilen sucagaz içip eline de bir yönü guurçörek iyip duran bolmaly Hazreti Davud Ta'i. Geçip baryan adama aýdypdyr, saklap gelişmeň çöregimden şüjat iyi dipdir. Şu bir etiňe ganyňa siňsin dipdir. Ol adam yo men meýlim ýok. Gelişin iyi dipdir, etiňe ganyňa siňsin işi diýip şoňa iýdiripdir. Bir ýyl soňram şol çöregi iýen adam Davud Taýyň elinden iýen adamyň ogly bolupdyr. Ma'ruf Kerhi, ulukon zorly pirlen biri. Fakat ýöne geçip baryan adama çöregi iyi diýip şoň etine ganyna siňipdir. Şol adamdan bir ýyl soňra Ma'ruf Kerhi ogly bolup dünýäge gelýär. Şo Davud Taýyk sen näzir işi derejäge ýetdiň? Näzir işi Hudaýdan sen gorkýan adam bolluň diýip sorapdyrlar. Davud Taýy Kuddise sirruh näme diýipdir? Bir ýyje barýatdym, bir zenany bir zat okyp tutdy. Şo men
tövbe etmäme, şo men gawa adam bolmaklygyma, şo maňa sebep boldy. Ol adam soran adam aýtdyr, bir zinany kim zinany diýipdir, näme okuýdy diýipdir. Zinany bilen näme işim bar, zinanyň okuýan zady bilen näme işim bar, meniň manasyna baktym diýipdir. O manasy näme? O zinany gyýgyr bir zat okuýup durmuşdyk, geçip barýarmyşdyk. Bu adamlar nämeden ders alýar musulman dogalla? O zinany okuýup duran zadyny aýtdyr. Haýsy saç, haýsy ýüz gara ýerine tegine girmedi, haýsy göz bar ýere akmady, haýsy ýer gara gumyň içine garlyk gitmedi. Şonu eşitdim men kullen towbamyň sebebi şo diýip Hazreti Dawud taýy şeýle aýtdy musulman dogalla. Pes musulman adam peýda berýän bolmaly, zerer berýän bolmaly. Ýang Dawud taýy bir zenanyň bir kefi bilen ders alypdyr. Biz de fezaý mejazide başardygymyzdan gawy zatlary paýş edýili. Dine peýda bersin, musulmanlara peýda bersin ey musulman dogalla. Ol Ebu Amir'in etýäni işi mescid-i zirar salypdyrlar. Abdullah ibn Ubey bilen fakat musulmanlara zerer bereýlip şo taýda şol mescidi gurýarlar. Zerer vermek munafyklaryň alamat musulman dogalla. Gerçen işdi aýdar nifaq etiqadi bolýa, ahlaqy ameli bolýa. Emma musulmanyň ýagdaýy hemişe peýda berýän, zerer berýän bolmaly, peýda berýänden bolmaly. Oham ýankyny Abdullah ibn Ubey zaman geçýär da, bir jere ýaşasaň sen zaman geçýär. Bir gün güllerden bir gün müň ogly Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gelipdir. Ey ya Resulallah, men atam şeýle Hudaýa peýgambera saňa eziyet kän berýär ya Resulallah diýipdir. Müň eziyetini sen jydak gelýän men ogly bolsam da jydamak şuna diýipdir. Saňa beter eziyet kän berýär diýipdir. Ya Resulallah, şunu eger sen beter gaharyň getirtýän bolsa, birini öldürmek desturyny berýän bolsaň, men özüm şoň kellesini saňa getireýin ya Resulallah diýipdir. Ýöne sen menden başga kişi eger öldürmel, wagan öldürmel bolsa menden başga kişi aýtma diýipdir. Şon biziň taýfamyzda menden aňyrda atasyna mehraban, menden aňyrda atasyny gawwarýan ýok diýipdir. Atam şeýle munafyk bolsa da menden aňyrda gawwarýan adam ýok, şon atam diýipdir. Emma wagan öldürmeli bolsa men özüm getireýin. Şon başga kişi sen destur berseň, onu başga bir öldürse, men ol men dädemiň gatilini ýeriň ýüzünde ýörüp ýöni görüp tagat etmäni, men gaýtam onu öldürerin, bir mümini öldürdüm diýip men oda girmäýin ya Rasulullah diýipdir. Emma Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın göz eşdini giňligini görüň musulman dogalla. Ýok diýipdir, onu öldürmersem, madamy ki biziň aramyzda gezip ýörse, o bilen biz ýumşaklyk bilen berhord ederiz diýipdir. Ýumşaklyk bilen de berhord etýär, merilap ýaty. Merilap ýatan wagtynda Rasulullah aleyhissalam munbariyada ziyaretine var ya, sonraya yeterli başlamda hatta ayrılmadığından bir gece önce de Resulullah Aleyhisselam'ın soramana vardır. Oham bir şu merisliği bilen dünyadan geçiyor. Dünyadan geçenden sonra yeni bir gurrun bolýar. Dünyadan geçen vaktında yankı oğulla yeni atasının cenazasından sırayım Resulullah Aleyhisselam'ın yanına gelýär. Ya Resulullah sen mübarek köneňi men atama bir şonu kefen edip şonu dolaylı. Resulullah aleyhisselam maňa berýär. Beren wagtyny Hazreti Ömer Resulullah aleyhisselam'yň öňünde durýar. Aduwallah, ya Resulullah Hudaýyň düşmany näme diýip oňa berýän? Resulullah aleyhisselam aýtdy, ey Ömer kenarda dur. O men könegim da oňa peýda berjekkä. Ýöne ogullyk gelipdi, ya taýfasyndan kän neferle umid etýän musulman bolar diýip Resulullah aleyhisselam mübarek könegini berýär. Oglaýdy, ya Resulullah maňa namaz okuýýla. Sen gelmesen bu adama men atamy hiç kim namaza gelip ýörmer ya Resulullah diýip Resulullah aleyhissalama aýtdy. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam maňa bir rawayatda namaz okuýupdyr. Bir rawayatda namaz okuýmaka Hudaý Taala şu aýany indirýär. Ve la tusalli ala ahadin minhum mata abada ve la taqum ala qabri. Şu munafıklardan haýsy birisi dünýeden geçse hiç wagtda asıl olara namaz okuýma, kabrynyň da başyna baryp dua etme diýip Hudaý tebarek we taala Resulullah aleyhisselam şu dua şu aýany indirenden soňra hiç bir munafygyň başyna baryp Resulullah aleyhisselam namaz okuýup ýa kabrynda dua etmeýändir. Mahrum, kim mahrum? Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna bolup Resulullah aleyhisselam şeýle ihlas etýär, ogly şeýle ihlas etýär. Onda da imansyz dünýeden geçmek wagan mahrum şol adam musulman dogalla. Şeýlelik bilen Abdullah ibn Ubey helak bolup Hudaýyň gaharyna galyp şeýle Resulullah aleyhisselam'ın maňa köneg da haýyr bermän, namaz da haýyr bermän şeýlelik bilen dünýeden geçýär musulman dogalla.
Emma biz özümüz ders almalydymy? Nifaq iki forum bolýar musulman dogalla. Etigadi ola ýank Abdullah ibn Ubay ýüreginden etigadi ýok Hudaýy anlanmaýar, Resulullah aleyhissalamy kabul etmeýär. Emma ikilenji nifaqy ameli ya ahlaqi diýip ulamalar aýtýar. Musulman adam mından çekinmeli. Musulman adam mından gorkmaly. Hazreti Huzayfa radıyallahu anh Hafiz-i sirri Resulullah aleyhissalatu vesselam Peygamberimizin tamam sırlarını bilýär. Resulullah aleyhissalam şu yaşap ýören ýerinde falani atlaryny berip şu munafıktır diýakydan tanıtyrypdyr. Hazreti Huzayfa radıyallahu anh tanıýar hemme munafıklary. Hazreti Ömer şu takwalygy bilen şu arasalygy bilen wagt ýanyna bar şolaň arasynda men ýok diýem şu munafyklaryň arasynda diýip gorkýamyşdyk. Yani ahlagym şolara meňdemeýär dämi diýip Hazreti Ömer gorkýamyşdyk. Ey musulman dogalla. Ya bir adam dünýeden geçäse Hazreti Ömer namaz okuyjak bolsa, ewnçe barakadany Hazreti Huzayfa'dan soraýamyşdyk da qıragaça kakadany namaz okulýarlardan mi okulmaýarlardan mi diýip. Namaz okuyan malise Hazreti Ömer namaz okuyamış. Bir adam dünýeden geçende munafıklygyny bilýärmiş. Berde ýaşap ýöke çon sır bolansaň hiç kim aýtmaýarmış. Öňe munafykly ýaşap ýö özü bilýär, hiç kim aýtmaýar. Birun Hazreti Ömer radıyallahu anh sorapdyr. Men elimdeki häni işleýärler wa diýipdir. Şu işleýärleriň arasynda munafyk barmy diýipdir. Hazreti Huzayfa aýtdyr, "Ba." O kim haýsy bir diýipdir. "Yo haýsy birsigini aýtjakka saňa diýipdir, ýöne ba diýipdir." Bir näçe wagt soňra Hazreti Ömer bilen elini işleýärleň bir zadyň üstüne dawalaşýarlar. Ol Hazreti Ömer terk edip işini äpber gitýär. Oňam şonu bilipdir Hazreti Ömer şol adam munafyk. Ýani Hazreti Huzayfa şeýle sir saklaýamyşdyk da. Oňam bu ola golla şeýle gorkýar. Hazreti Ömer wagt barýamyşdyk. Ýani näçe jelesi mundan önçe de geçdi Hazreti Huzayfaň ýanyna bir sahabalaryň biri gelipdir. Men gorkýan şu munafyklardan nädir diýipdir. Sene aýdaňak men munafykmyýa munafyk diýdim diýipdir. Ýöne özüm gorkýan diýipdir. Onu şoň alamatyny aýda diýipdir. Hazreti Huzayfa diýipdir. Hel sallayta iza kunta wahdak? Ýeközüň bolanda namaz okuýanmy diýipdir. Hawa namazymy okuýan men her ýagdaýda bolsam diýipdir. Hel testagfiru iza aznabta? Her wagt günah etdiň, estağfirullah Hudaýa men ýalňyşdym diýänmi diýipdir. Hawa onym da Hudaýa şükür diýipdir. Onda sen gidip edipdir Allah sen munafıklardan ediden. Şol sefatly sende bolsa sen için imanly diýipdir. Munafıklarda o ýok diýipdir. Yani ola gollaň hemmesi şu ýagdaýdan gorkýamyşdyk musulman dogalla. Pes biziň almalydymyz munafıklarda musulmanlara zerer vermek bolýanlar. Musulman adam zerer vermer, musulman adam peýda berýän bolar. Munafık adam musulmanlara eziyet berýändir. Musulman adam eziyetli bolmar. Resulullah aleyhissalam aýtdy: "El muslim men salimel muslimuna min lisanihi we yedi." Çyn musulman adam başga musulmanlar elinden dilinden salim galmaly. Ey musulman dogalla, özre ahlakla inşallah özümizde ýokdur. Bolsa islah etmäň bernamasynda bolmaly. Ya munafyklardadır iki yüzlü bolmak. Adamlaryň terekesi zulwajheyn diýipdir Resulullah aleyhissalam. İki yüzlülük munafyklarda da Resulullah aleyhissalamyň ýanyna bir zire kepleýär, imanlylaryň ýanyna bir zire kepleýär, emma munafyklaryň başgalaryň arasynda baranda başga zire kepleýär. Musulman adam iki yüzlü bolmar, musulman adam doppa dogry bolar. Musulman adam yalan allamar. Musulman adam wa'de berse wa'desinden ters durmar. Musulman adam amanat diýip bir zat tawsyrylsa hyýanet etmer. Ol alamatly hemmet munafyklaryň alamaty. Ya musulman adam içi gara bolmar musulman dogalla. Musulman adam bakhil bolmar. Bir sefatly munafyklaryň sefaty. Allah biziň hemmemiz gawlardan etsin inşallah. Emma ýank Abdullah ibn Ubay we Abu Amir ikisi mübarek sahabalyň atasymyşdyk. İki däne mübarek sahabalyň atasy musulman dogalla. Bir Abu Amir'in oğlu Hazreti Hanzala gasile melaike. Evvelki gece öýlenen gecesi jeň madilelerine çykyp gitýär. Omşa iň haram ýagdaýda gidenseň biz jeňde şehit bolanda men periştele ýok getiripdirler. Şol sahabaň atasy şu Abu Amir. Emma oğlunyň gawlugy ona peýda bermändir. Hudaý tebarek we taala hemmemiziň hem içimizi hem daşymyzy inşallah sadyk we dogrulardan etsin musulman dogalla. Allah hemmemize dogry bolup Hudaýyň ýolunda hem zahirimiz hem batynymyz dogrulukda ýaşamakly Hudaý taala hemmemize nesip etsin inşallah. Ozal hemişe ýagynyň hakynda her jelesede doga etýär. Tala ýakyn tagsir Allah rahmet etsin, jaý cennet bolsun.
Musallada hemişe adamla yağın nip doğa et tağzir diyen vaxtlarında talayaqun aytiyatdi. Adamla etdiye yağının hakkında doğa etdiye ahullu yağının doğasını bilyen müke diyerler. Yağının doğası yok ey cemaat diyet talayaqun tağzir. Yağının doğası estağfirullah etmeklik. Sen estağfirullah'ın tanımalı. On bir belli doğası yok. Onu ahullu bilyen müke diyemen diyetti. İnşallah yağının hakkında da dua ederiz. Neferi oturan yerimizde bir 70 tane estağfirullah tanar. Ve ötellen ruhu şad bolur yali. Eçerde daşarda kulak asalla. Ötelleri merhumlarının ruhları şad bolur yali. Bir elhem üç kulhullah okuyup inşallah olan da ruhlarını şad ederiz. Neferi bir elhem üç kulhullah 70 tane de estağfirullah tanap. İnşallah ustadlar yağının hakkında dua edip belki Huday Tebarek ve Teala mescitte oturuyan qavsafılan hormatına, qunnaqda yatan çağılan hormatına, düzde otlap yürüyen mallan hormatına Allah rahmetli yağıllar üstümüzden yağdırsın inşallah. Okuyuverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.